Selamun aleýkum watandaşlar. Menem öz gezegimde sesimi çykarmak istedim. Protestlere, mitinglere gatnaşan ildeşlerimizden Allah razy bolsun. Başda şu Azat Türkmen, Baýram Allalyýew diýen watandaşlarymyza ullakan sag bol aýtmak istiýorym. Olardanam Allah razy bolsun. Biz hemişe siziň bilen. Arkaýyn boluň. Daşoguz halkynadam ýüzlenmek istiýmen. Ýutubdaky wideolary görüp ýürgen bolsaňyzlar demek habarlaryňyz bar. Türkmenistan halky oýandy. Niçikdir Taşoguzdan sez az çykady. Köpräk hatynlardan çykady. Nirde galdy bizäniň erkekle? Ýaslara ýurtny düzelgeni gerekmimi? Ýokarda oturgan bir ikki aňy pesle ýurtny nä ahwala etgeldiler? Özüňe hakyňy talap etip bolmadygyň boldy. Işsizlik, parahorluk köpeldi. Ýegenlerem keýp etip pul saçyp ýürüpdiler. Taşoguzdan bargan gyzlaryny zorlap, eterini etip. Ar-namysymyzy goramaly wagtymyz gelmedimi? Haçan birimizi gyzymyzy, ükemizi, hatynlarymyzy Aşgabada sluçaýno bara goýsa, zorlap gitselerem indemý otuраberemizmi? Nirde galdy biziň ýigitlik gururymyz, namysymyz? Daşoguzlaryň kary gelgende ýa jany ýansa, ölüm-ölüm bir ölüm därediler. Wagty gelmedimi? Baglaryňyzam Türkiýäge, Rossiýaga işe gitip işleşlerini istislämýär. Bize kaçana çenli ýürimiz daşary ýurtlarda? 50 ýaş, 55 ýaşdan soň bu ýerde iş bermeýdiler. Ýurta barsaňam saňa pensiýa berjek bolup durgan adam ýok, hökümat ýok. Berselerem bir million bererler. Oňam bir on dollar bolady. Gelejekimizi oýlamaly wagty geldi. Etaberseler hany no bolady göremiz dep otursak hiç zatam özgermedi. Türkiýede Rossiýada işläp baryşyňyz mümkin. Biriňiz on müň dollar, biriňiz 20 müň dollar toplasaňyzam ýurta baryp jaý salaman, maşyn alaman dep oýlaýdyňyzlar köp. Usul niçedesizler? Pul degeniň gutarady bir gün. Soň niçedesiň? Erteňizi oýlanyp görüň-le. Türkmenistanda gije dokuzdan soň ondan soň çykmak köçeye gadagan. Internet ýok. Balalaryňy okutyp bilmeseň ýurtumyzda. Hemme ýer para, sadik, mekdep. Ýokardaky eşek mordalaram spesialno edip oturtdylar bu işlerini. Biznes etip bilmeseň, öýüňi normalny düzetip bilmeseň. Aýdyp otursam gep köp. Men şu polisiýa işgärlerineden ýüzlenmek istemen. Sizler Aşgabatda sluçaýno gyzlaryňyzy, ükeleriňizi, doganlaryňyzy, hatynyňyzy ibermeýsizlermi? Okuwa, myhmançylyga, gezmäne. Ýegenlerden birsi trotuarda gitip oturan ýerinde görüp maşyna mindirip zorlap gitse nişedesler sizler? Ýenem indemey oturaberesilermi? Arkadagymyz dep, Arkadagymyz sag bolsun dep. Namus gerek ýok adam diýen zada. Eziz ildeşler şu Gurbangulyga güm bol güm bol diýmiz daňa. Ba nirä güm boljakyna bilmeý ýürgendir bu. Hemme ýer ýapyk. Karantin. Tem bolýa muny hemme tanady. Hiç kime ýurtuna salmas muny. Şonuň üçinem bu Diş dyrnaky bilen ýapyşady indi bu her hili hünär görkezedi halka azap berjek bolup. Sebäbi başga başga kolundan geledigini iş galmady. Niş etjegini bilmeýin ýurtda paka. Agzybir bolalym tolka öňe. Inşallah, Allatagala bize bilen. Hoş sag boluň.